Türkmenistan gowaçy ekişine girişýär, daýhanlaryň şertleri öňkülüginde galýar. Şu ýyl Türkmenistanyň Ahal, Marry we Lewap welaýatlaryna 23-nji martda Daşowut welaýatynyň howa şertleri sebäpli 28-nji martda gowaçy ekişine badalgy berilýär. Bu barada Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň 9-njy martda geçirilen hökümet maslahatyna karar kabul edildi. Yerli tinçiler Türkmenistanyň oba gojuluk pudugynyň paýtaçylyk sektoruna bärden gaýtmalary ýol berilýändigini, ýurtda paýtaçy daýhanlar üçin oňoýly şertlerin henüzem dogry döredilmändigini belleýärler. Agzalyan mesele bilen bagly Azatlyk radiosu yerli tinç Amamrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Gürrüňdeşliginiň başyna söhbetdeşimiz gowaçy ekişine girişen welaýatlar barada maglumat berip, şu ýyl ýurtda jemi 545 000 hektar ýerden paýta hasylynyň gödeňine tutulýanyny habar berdi. Gowaçy ekilmeli 545 000 hektarlyk ýer ýurduň 4 welaýatynyň ýagny Ahal, Marry, Lewap we Daşowut welaýatlarynyň arasyna paýlaşdyrylýar. Gürrüňdeşimizin bellemegine görä ýurduň Günwatar welaýatynyň soňky 6-7 ýyldan bäri giňerimne paýtaçylyk bilen meşgul olunmaýar. Gurrunga daýhanlary ýagşy dileg edip dowam eden Aşgabatly Synç Amamrat Bugaýew ýurdun paýtaçylyk pudugyna nowsanlyklary we bärden gaýtmalary üntüjekdi. Orada bilene nüňdür anam bilen ýere tohum oklayan daýhanlarymyza agaňy reýgan bolmasyn, tohumyň nüňwesini ýagşy dilegleri edelin. Inni bolsa käbir döwrüň dinledýän zatlar hakynda men gurrun etmekçi. Döwrüň dinledýän ilkinji zat daýhana plan morşnamanyň berilmegi Diýip Bugaýew daýhanlary bökdeýän we waly meseleleriň özünni gozgap gurrunga dowam etdi. 9-njy martda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisine 545 000 hektar ýerden türkmen daýhany 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny ýygnamaly edildi. Plan boşnamalarynyň Sowet döwrüniň sosialist galyndysydygyny aýdan yerli Synç Amamrat Bugaýew bu ýagdaýyň ykdysadyýetyň bazar gatnaşyklarynyň şertlerine kwap gelmeýänini nykdy. Plan morşnama orta düşýän bolsa, onu ýurt entek ykdysadyýetyň bazar gatnaşyklaryna geçmedikden bolupdy. Ya ýurt häzirem sosialistik jemgyýetçilik formasiýasyny näkiýäli, ýagny eski zamanyny näkiýäli ykdysady düzgünler bilen işleýär. Men ählibatda bolmanlygym şu paýta goşeksi hem de paýta bilen barlykly muny anamly tasdiq etse bolýar. Diýip Bugaýew belledi. 545 000 hektarlyk ýerden 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny ýygnamagy borçlandyrylan daýhanlaryň her hektar başyna almaly hasylyny hasaplan yerli Synç Bugaýew daýhanlaryň 1 hektardan ortaça 1925 kilogram paýta ýygnaýanlygyny, şeýle-de döwletiň 1 kilogram paýta üçin daýhana 1 manat 6 tenge töleýändigini gynançly ýagdaý diýip gurrun berdi. Hazır şu daýhany hem de daýhanyň bir zähmetine baha berýän adamlar bir injeksion düşürýän bir ýagdaý we döwlet kärimçinden 1 kilogram paýtany 1 manat 6 tengeden 6 köpden satmaly. Aýdaly kärimçi plan boşnamany dolun bolsa, ýa-ni 1 hektardan 1925 kilogram paýtany ýygnan bolsa, şo paýt üçin kärimçi döwletden 2040 manat planmaly, ýa-ni 2040 manat lükkölüne daýhan ýerine düşmeýär. Diýip Bugaýew daýhanyň agzalyan mukdaryň ujundan tehnik hyzmatlar üçin, tohum üçin, dökün üçin, suw üçin, bank hyzmatlar üçin tölegler tölemeli bolýanlygyny, mundan daşgary owany awadanlaşdyrmak üçin hatda polisiýany daýhan birleşikleriň ýol başçylaryny saklamak üçin hem daýhanlaryň alýan girdijileriniň ujundan salgyt tölemeli bolýanyny gurrun berdi. Aýdylanlary goşmaça hökmünde daýhanlaryň alýan ýyllyk girdijileriniň ujundan girdiji salgydyny tölemeli bolýanyny, şeýlelikde 1 hektarlyk ýerden ýygnanan takminan 2 tonnalyk paýta hasylynyň alınmaly ortaça 2040 manatlyk girdijiniň ýarysynyň belki de ýarymdan az mukdarynyň daýhanyň eline gelip gowuşýanyny Synç Bugaýew gurrun berdi. Uzun ve bunga ispafi yonda ağlan 2040 manatymyň bolup bilse ýarsy belki ýarsyndan azy daýhanyň eline düşýär. Diýip Bugaýew belledi. Şeýle-de söhbetdeşimiz daýhanyň 1 hektarlyk paýta meýdanynyň 9 aýlyk azabynyň netijesinde eline alýan ortaça 1020 manatynyň dollaryň gara bazardaky bahasyndan hasaplanyny takminan 75 Amerikan dollaryna barabar bolýanyny gurrun berdi. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistan dünýäde paýta öndürmekde 9-njy ýerde, onu eksport etmekde 7-nji ýerde durýar. Deňeşdirmek üçin aýdylsa Türkmenistanyň agzalyan şertlerde daýhanyň bir sany iPhone mobil enjamynyň soňky versiýasyny satyn alyp bermek üçin takminan 12 tonna paýta hasylyny döwlete tapşyrmaly bolýar.